Şu joraly temany asnawnoy maňa gyzlar berýär. Yetkinjek ýaş ýa mektep okuwçy gyzlar berýär. O dönem üçin intek olar ýaş kelle bolýar-da durmuşyň awyny tabyny bilenok olar kim häkimini berse şomuka dost duruýdy, jora duruýdy. Aslynda dost düşman, dost ilýän zat ýok, simboli biziň şu wagt ýaşap oturan döwrümizde adamlar bu wagt köp adam erwet, gowdan erwet adamken günüň gowul bograya bolýan, haramiýänler ýa gazanjyň arty bograya bolýan, biri getirip berýänler, mugdeklenýänler ýa şoňa meňde şuý bolaýpdyr, şo görgüli garypdy bolýan, agzy aşa ýetipdir, bola bolsun diýjek adam gaty az bar. Näil dost var? Pullos var. Ya aýalyňa göz dükýän dost var. Ya zadyňa, maşynyňa göz dükýän dost var bilen. Şonýal dostlar var. Edil şu adany moment ýagdaýda. Jora diýilýän zady ejeňden başga adama içiň aýdylanok. Hiç haçan şonu ýatdan çykarmaň sebäbi dostuňam dosty bardyr diýip oýnamana diýilen okşasady. Sen dostuň bar bolsa, значит, oňam dost, dogany bardyr, jorasy bardyr. Oň ýanyna aýdýar, muň ýanyna aýdýar şey diýip şunu ýaljaklady, aňyr gaýdan adam şeýle diýip ýaýratýar. Şoň üçin diňe şunu ýalyk ýaşamaly, diňe öz iýýäň, içýäň, özüňi bilýäň bolly. Diňe özüň üçin ýaşaýan dost, jora diýilen zat ýok. Simbol şu wagt dany moment ýaşap oturan durmuşymyzda. Her kim edil şu wagt oňarsa özünden öňe geçirmejek, badagatjak, ýykjak, üstüňden güljek. Diňe men bolaýyn, diňe men döşüne urýar, bu wagt emmekşi diňe men birinji öňe sürleýin diýär. Hiç kim şu wagt şu döwürde bir-birege el berenok üns berip görüň. Diňe ýykylsyn, menden iýze dursun diýär hemmekşi. Diňe men birinji bolaýyn diýär. Ol Allahyň elinäki zat, şoň üçin hiç kime içiňizde aýtmaň, ananmaň, absolutno ýok, jora dost ilýän zat. Biderek.